Döwlet ilmi-teknik we innovasiýa maksatlaryny durmuşa geçirmekde berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň maksatnamasy. Türkmenistanyň ilim ulgamyny ösdürmeň 2024-2052 ýyllar üçin strategiýasy. Türkmenistanyň himiýa ilmini we tehnologiýalaryny toplamlaryny ösdürmeň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy. Türkmenistanyň ilim ulgamyny 2020-2025 ýyllarda sanly ulgama geçirmeň maksatnamasy. Türkmenistanyň biotehnologiýany toplamlaryny ösdürmeň 2024-2028 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy boýunça Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa Parkyny 2025 ýylda ilmi barlyk işleriň 16sy ýerine ýetirildi. Olar boýunça şu ýyly 3 tane oýlap tapyşyň çäklendirilen patentleri, 15 tane ilmi işe awtorlyk hukugyna degişli bolan şahadatnamalar alındy. Ilmi işleriň ikisi önümçiligi ornaşdyryldy. 12 tane merhemçilik makalelari işlenip düzüldi. Bu Türkmenistanyň Saglyk Goraýş we Derman Finansy Ministrliginiň Farmakopiýa komiteti tarapyndan hasap alındy. Ýerine ýetirilen ilmi barlyk işleriň 5 tansyny hormatly prezidentimiň karary bilen dürdülen Türkmenistana ilmi barlyklaryň netijeligini üpşün etmek boýunça Pudogary toporyň şu ýyla geçirilen mejlisinde feredildi. Halkara Ilmi Tehnologiýa Parky dünýäniň tehnologik we ilmi merkezlerini işledi milli assosiasiýalaryny birleşdirýän esas halkara guramasy bolan Halkara Ilmi Parklaryň Assosiasiýasynyň agdasy bolmak bilen ilmi we innovasiýa işleriniň çygyryny halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde. Belarusyň Milli Ilimler Akademiýasynyň Genetika we Sitologiýa Instituty Döwlet Ilmi Idarasy bilen ilmi-teknik hyzmatdaşlyk barada şertnama. Koreýanyň yer we geogiňişlik maglumatlary korporasiýasy bilen ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk babatyny özara düşünmek hakyny ähtnama. Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň Kazan Ilmi Merkezi Federal Ilmi Barlygy Merkezi Federal Döwlet Budjet Ilmi Idarasy bilen özara düşünmek hakyny ähtnama. Xitay Halk Respublikasynyň Hubei welaýatynyň Halkara Ilmi-teknik alys-çalyş merkezi bilen Türkmen Xitay Ilmi-teknik hyzmatdaşlyk merkezini döretmek barada özara düşünmek hakyny ähtnama. Xitaýyň Ilimler Akademiýasynyň Mikrobiologiýa instituty bilen özara düşünmek hakyny ähtnama boýunça işler alyp barýar. Özbegistan Respublikasynyň ýokary bilim, ilim we innovasiýalar ministrligi bilen baglaşylan halkara alaşygyna laýyklykda Senagat kanunlarynyň esasyna gidrofob häsiýetli hemodurgun organy mineral kompozit materiallaryň häsiýetlerini öwrenmek we düzmeni işläp taýýarlamak hemde siklopenta dinil demir dikarbonil demirin esasyny uglerod nanoturbolary sintezlemek we onuň fizik himik häsiýetlerini öwrenmek atly ilmi barlyk işleri ýerine ýetirýär. Sanly ilmatly UNESCO kafedrasyny döretmek boýunça UNESCO bilen Halkara Ilmi Tehnologiýa Parkynyň arasyny alalaşygy baglaşmak boýunça degişli işler alınıp baryldy.